Sereden sizden gelen dağıtlar şugunki ne? Şugun göl özlerinin eline kavuşurur ýaly bir maşin gelýär. Türkiýedäki ýer titremäniň ýanyndan aranmanyň pidalary üçin Türkiýede ýaşaýan ýurtdaşlarymyz tarapyndan guramaçylykly ýardamlaşma işi alınıp baryldy. Uğru iyi biçimlikler. Konserva, bisküvi, şoňa saatlar getirmeňe haýyş edýän gelýän ýardamlaryňyz gönüşügün Maraşyň özüne gidýänler. Bu işin başyny çeken Sähra ýyldaşymyz gysga wagtyň içinde çalışyrymly bolan guramaçylygy amala aşyryp jemi 4 agyr ýük ulawly ýardamy zeper çekenlere ýetirdi. Şular yetişdigimizden pul beren adamlara ýazylan zatlar şular. Şeýle hem ýardam işi alyp baran ýyldaşymyz aranma zonasyna zeper çeken öz ýurtdaşlarymyz bilen hem aýratyn gyzyklandylar. Olara azyk, geyim-gejim we galara ýerler gurnadylar. Şunça işin arasyna edilýän insanperwerlik kömekleri provokasiýa edenler hem boldy. Provokatorlar ýardam işini alyp baranlary äsgermezlik kiçigörmek we hamala ýardam erwet niýete ulanıljak bolanýan düşünjäni orta sokmokçy boldular. Niki bu provokasiýalaryň ýygyna düşendigini bildirdi we olaryň maksadynyň halky anamsyzlyga düşürmek bolandygynyň aşagyny syzdy.